Türkmenabad şäheriniň ýaşaýjysy Maýliýew Meňnislam Ibragimowich häzirki pursat agyr günleri başdan geçirýändigini aýdýar. 56 ýaşly Meňnislam agy Lewap welaýatynyň merkezi şäherinde teker ýamaýjy ustahanany açandygyny, emma özüniň we maşgalasynyň ýeketäk ýerdeji çeşmesi bolan bu ustahananyň häzirki pursat ýerli häkimligiň wekilleri tarapyndan ýapylandygyny aýdýar. Şondan beri ustahanany açyp firmany yapıp firmany patentini işlep verdik. Patentimizin devlete pullarını törep, ondan sonra 2006 yıl arıza yazıp, hekimliğin adına arıza özüm ettiler. Şu boş yere arızamıza kol çekip şu tayda 2 etaş ofis kurmalı, ofisin aşağında ustahanadan bolar deyip arızamıza şehir hekim kol çekipti. Şehir arkitekturamı şoma layıklıktan çizip verdiler, çizgisini, eskizini, proyektini çizip verdiler. İki kat almalı deyip. Meňnislam agy 2006 ýylda teker ýamaýjy ustahanasyny dogly resmileşdirmek üçin etrawyň häkimine degisli arzany ýazandygyny, häkimiň hem arza gul çekip izi bilen degisli şäher arhitektorynyň da ustahananyň proyektini çyzyp berendigini aýdýar. Emma Meňnislam agy resmi namalary yer terişdeler bölümine eltende onuň arzasynyň ýitendigi öňe sürilip resmi namalarynyň hem ret edilendigini aýdýar. Ondan sonra bolsa şäher hekimlik bizim arzamyzy ýitirenden soň birine bolsa mellek diýip mellek bölüp beripdirler. Bizim bolsa ustahanamyzyň tokunan kesip işlemegen ýagdaý döretmen diyorlar. Öyle olsa ki çağalarımız var, bir tane kızımız var, 11 yaşında mektepte okar, ayağımızdan 3. gruppa invalid. Onsoň Meňnislam agy häkimiň goýan goly ýeterlikdir diýen pikir bilen öz işini dowam etdirendigini, ýene-de 2012-nji ýylda täzeden resmi namalar bilen baranda özüniň iş alyp barýan ýeriniň başga biriniň adyna geçirilendigini bilip galandygyny aýdýar. Meňnislam agy häzir şäher häkimliginiň wekilleriniň hiç gili eglisige gitmän, onuň kyn günni düşendigi baradaky nalyslaryna hem garaman onuň ustahanasyny ýapandyklaryna gurrun berýär. Meňnislam agy Azatlyk radiosynyň üstü bilen ýurdun degisli resmilerine ýüzlenip özüni öňkü alyp baran işini dowam etmäge mümkinçiligiň berilmegini haýys edýär. Ýaňy hem bellep geçişimiz ýaly teker ýamaýjy ustahana Meňnislam aganyň we onuň maskalasynyň ýeketäk ýerdeji çeşmesidi. Onuň ýapylmagy bilen onsuz hem agyr sertlerde ýaşaýandygyny aýdýan Meňnislam agy durmuşynyň hasda yaramazlaşandygyny aýdýar. Bu tarafım bilen işlemenden soň işerde şu jaýyny bitirip ýaşar ýagdaýam döredi bilemiz ýok. Şu 90 ýyldan beri jaýyny ýaly salyp başlandyk. Bilemiz ýagdaý çatan ýok, işem ýok. Şağalarım, küçücük kızımız var, ayağımızdan invalid, 3. gruppa, pazarlaşın grijası var. Şunun için su işen nememizden yok, bir yağda bile nemeler yalı. Şunu bir cayları bitirip bilemize kovuca bir nemeler yalı. Divanı götürüp nemet koyduk, başka bir hiç nemet yağda dörep bilemize bu. Özlem olsa, hekimlik olsa, bizim olsa, o ustahanam zamanından ayrıca o toklarımızdan kesti. Ne yaşamalı bilemiz yok. Başka yerde hiç meşgullanmıyor. Ayağımızın öyle özünü demeden nerede bir iş tapsak şunu ya bir köşeden mediyoruz. Kıyınçılıklara başımızda bir kömek etmeye karşı edesilerdi. Beýan edilen wakalaryň ýüze çykan sebitiniň, ýagny Türkmenabad şäheriniň derýaçylar kiçe trapçysynyň ýerli resmiler tarapyndan bu mesele dogrusynda nähildir bir kommentariýa almak başartmady. Haýyş bir ýagdaý bolsa bir kömek etmenizi haýyş edýän. Ýolar bolar bir onça bir etmeliler bir halka azap vermek bolan ýa.